Türkmenistan Çahunyň aýdan gürrüňleriniň jawabiýesinden awalky jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, ýakynlykda Türkmenistandan bir ahun doganlarymyzyň biri meň eden tahkygyma görä Türkmenistanyň Ahal welaýatyndan Meni Ahun Ýolmaň hakynda bir ýok-ýok bir bolumsyz sözleri agzyna alyp, Fezaý Mejazyda internetiň üstünden muhtelif wideolary gurup il arasynda ýaýradypdyr. Ahun agaň aýdan gürrüňleri diňe öz gürrüňim bolsa, ýagny özüme degen bolsa, ony afw etmeklik maňa bir kyn zat däl hakykatanda. Emma gynansak-da Ahun aga Ýaman-ýaman sözleri agzyna alyp, biziň şu diýanat ýolunda alyp barýan ýolumyza küllem bir bozuk ýol, bu gyzlaň agydalary bozuk, bulary diňlemeklik gadagan we şoňa meňzeş zatlary diýip-de milleti hakykatdan ürküzmekligiň aladasyny edibilýär. Elbetde, bu ahun aga-da öz aýtýanyny hak bilýändir, hak diýýändir. Hiç kim meň ýogurdym turşy diýip aýtmaýar-da. Her kim öz ýogurdyny öwýär. Emma hakykata ýetjek bolsak, çyn hakykata ýetjek bolsak, biraz zähmete düşmeli bolýar, tahkyk etmeli bolýar. We muny aýtmaň-da, ahun mollaň özleri oňuşman gezip ýörler. Ahun mollaň arasynda hemişe oňuşmasyzlyk barmyşdyk. Pygambermizden soňram Ymam Azam rahimehullaň wagtynda, Ymam Şafi rahimehullaň wagtynda, Ahmed bin Hanbel rahimehullaň wagtynda arka-arka gaýdyber. Tamam ummat yslamda hemişe Ahun-mollaň arasynda oňuşmasyzlyk barmyşdyr. Näme üçin oňuşmaýarlar? Şol hak bilen batylyň dawasy bar ortada. Hak bilen batylyň dawasy bar ortada ýaly. Indi şo dükler bolsun, mühendis bolsun, çörekçi bolsun, juşkar bolsun, taraşkar bolsun, patyşa bolsun, wezir bolsun, şulaň içinde adyl-da bar, Edalat ýörtýän-de bar, dogry durýan-da bar, egri durýan-da bar, eli dogry-da bar, eli egri-de bar, aldaýan-da bar, çynçy-da bar, etekden puljagaz alýan-da bar, dogry durýan-da bar dämi? Eýni şu suratynda ahun-mollaň arasynda-da şu telleş sakgal sermek bilen dogry şerigaty ýörtjek bolup malyndan, janyndan, abraýyndan geçip ýerenler-de bar, emma gynansak-da şu telle don bilen dünýäni kowlap ýerenler-de bar gynansak. Gynansak-da bar ýa. Onam siz Bütin musulman doganlygym şu zatlaryň hakynda perişan bolmaly däl, näme etjegimi bilmän başa gaýlap durmaly däl. Sadaja gürrüň, dükderileň gawusyny saýlaýarsyňyz barjak bolaňyzda. Taraşkaryň şeýle, juşkaryň şeýle, şäherdaryň şeýle, bagşdaryň şeýle, döwletiň adamlaryny seçmeli bolamyzda sorap-sorap, idäp-idäp seçýäs dämi? Ahun mollany şu forum seçmeklik gerek ýagny. Nä forum seçmeli ony? Iki iş etseňiz rahatjak seçibilýärsiňiz. Bir otudan doga ediň, Ýa Rabbi Alla bize garaç adam. Her kim bir zat diýýär Rabbi Alla. Ol ahunyň ýanyna barsaň bir zat diýýär, bul ahunyň ýanyna barsaň bir zat diýýär. Ýa-da her kim bir zat diýýär, Ýa Alla men maňa haky kökez ýa Alla diýip özüne ýalbarsaň, özüne sygynsaň, bir-de şu ahun mollaň arasynda gürrüň düşüpdirmi hawa, indi biz öz mezhebimiziň gürrüňini etýäs. Her haýsy ahunyň ýanyna barsaň ara gürrüň düşüpdirmi, şu gürrüň düşen zady bar-da sora, ahun aga diý, maňa şony ýazyp ber diý, möhür-de urup ber diý, kökezjek ýerim bar diý şoňa. Fakat sen şuny aýdaga. Onsoň ýüz-gözüň ödeseň özi belli eder diýen. Aňsatjak däl özi. Iki iş etmeli, doga etmeli. Ara düşen gürrüňler ike dawa düşüpdir, o bir dogry, o bir dogry däl, olaňa wehhabi diýip dur, bu bir sogap diýip dur, o bir günä diýip dur, bu bir bedgat diýip dur däl, sadaja gürrüň. Ahun aga diý, ýazyp bersin maňa diý, hanefi mezhepden diý. Mohurda urup ber diý, meň köketjek ýerim bar diý şoňa. Şony sen aýt sen şony ýüzi-gözünden sen aňlasaň bolar ýaly. Indi bir ahun musulman doganymyz-da Bir ýaman-ýaman sözleri diline alyp, meň öz bölek filmimi getirip, bir ajy-ajy gürrüňleri agzyna alypdyr. Indi biziň aramyzda siz musulman doganlarymyz gyzawat etmeli-dä, sadaja gürrüň. O-da näme nälekem, Ahun aga aýdan gürrüňini men bölek-bölek getireýin. Öz düşünen zadym diýanatdan, Kurandan, hadysdan, mufessirleň, muhaddislaň aýdyşyna görä, Henefi mezhepde men size aýdyp bereýin, ol Ahun agadan-da bardan soraň şony. Hajy ahun, bize Henefi mezhepden ýazyp ber, mohr urup ber diý. Menden soraň ýazyp bererin diýip, mohur-da urup berer inşallah. Onam kimiň alyp barýan ýolunyň bozuklygy ýa düzükligi inşallah belli bolar ýene. Indi näde kem bolsa şuň awalky bölek gürrüňini bilelikde bir eşdeýli. Ki bir wagtda diýýär masaly zamanla ahun da ýöne özüne bir zat diýjek bolaýýam diýip. Bölek film getiripdir. Ýamaçadan gulak asyň. Aýdyp beräýseň diýip soradylar. Şul adamy diňlemek gadagan edýän musulman doganym aýdýan zatlary ters. Hawa. Näme diýýär? Amanullah hakynda soradylar diýýär. Da bu ýazylanlar tutada Amanullah ahun ýazypdyr ha. Ýa sizde bir edep hormaty bir-biriň hakyna saklamaklyk şularda gyn bolagly. El ilmu şejerun wel edebu semerun diýýär kitapda. Ylym bir bag, edep şoň miwesi diýipdir-de. Gynansak-da şulaň edebi, hormaty özüne garşy çykýan adamlara gaty peselgil ýaly. Şu türkmen il arasynda şeýle şular. Şu özüne garşy çykýan adama bular jasus diýmekligi, döwletiň adamsy diýmekligi, dinini pula satan diýmekligi, wehhabi diýmekligi, bir zat diýmekligi beter ýeňiljek bulara. Bu Hudaýyň bendesi şolaň şägirdi. Ýazan adam inäwede ýazgy edip sorapdyr-da şony. Bir resmi getirip bereýin şony. Ýazgy edip sorapdyr. Şu dykgat ediň girdi gelse bar. Köp näde görünýärmi görünenakmy. Ýazan adam Amanullah ahun diýip sorapdyr. Emma ahun aga ahun diýip-de diline almasy gyn bolar. Onsoň näme diýýär soralanda-da bu diýýär, mundan diýýär, gürrüňlerini diňlemeklik küllen gadagan diýýär-de. Näme üçin agydatda diýip suratynda indi aýdan zatlar ters diýýär hawa. Agydasy bozuk o bir bölek gürrüňini inşallah eşitdirer. Onsoň şulaň tertibi şeýle-de, baran adamlara ürküzýärler-de, barama weli. Oň ýanyna barama weli, gorkuzýarlar-da, nämä gorkarýarlar, gorkmaýarlar. Indi biziňki ýaly aýtjaňy aýt, bar Henefi mezhepden sora diý. Amanullah hun şeý diýipdirmi diý, Amanullah hunyň ýalançylygyny biljek bolsaň diý, Amanullah hun sen şuny Henefi mezhepde maňa ýazyp ber diýip aýt diý. Möhürde urup ber diý. Eger men şu aýtýan zatlarym hakynda Henefi mezhepden ýazyp bilmesem, möhür urup bilmesem, bil ki men diýanat ýoluny alyp barýan ýolumda millete aldap ýören adam bolýan. Ýok, men ýazyp bersem, möhür urup berdim, onda şuň haklygyna delil şu musulman dogan. Muny aýtjak bolýanym, biziň-de tertibimiz bilýäňiz ki, men degmedige degemak, Ýöne degen adam diýanat ýolda maňa degse men jamdan geçigili gapdan çykan penjara bolar ýaly. Men degmedik adam bilen işim ýok. Men adyny tutmadyk adam bilen işim ýok. Ýöne alyp barýan diýanat ýolumdaky men zendigimi bütin ýaşaýşym şu ýola goýup Allah Taala maňa ystygamat bersin oň gap diýip çykan bar ahym penjara bolar inşallah Taala. Indi de ahun agam başdaki aýtýan gürrüňlerine baraýly taki inşallah Taala hakykatlar owadanrak ýüze çyksyn ýaly. Dykgat ediň, aýtýan gürrüňime birlikde gulak asaýly. Bizlere garşy çykyp, şu türkmen saçy ahun doganymyz, belli bolşuna Ahal ýurtdan, näme diýýär, bize diýýär, akydasy bozuk diýýär-de. Indi akyda dogry bolmandan soram adamyň amalyndan peýda ýok ýaly. Ýaňky Sawfallaýy rahmetullahi näme Sawfallaýy rahmetullah akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl amal kylsa ýeldir diýipdir diýýär. Akyda bilmegen şeýtana ildir diýýär. Eger müň ýyl ybadat kylsa ýeldir diýýär. Peýda ýok diýipdir. Bu da ine ahun aga gelip biziň akydamyz bozuk diýipdir. Göreýli näme diýýär. Dykgat ediň. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar. Möwlüdiň diýä dogrulygy hakynda Kurandan delil barmy diýip soraýarlar. Ýamaçlaryň gulagy Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar. Möwlüdiň diýä dogrulygy hakynda Kurandan delil barmy diýip soraýarlar. Esselamu. Hop, gulak asyň musulman doganlar. Kim möwlüdiň hakynda Kuranda delil barmy, hadysda delil barmy ýa ýokdugyny geljekde inşallah men aça-aça edip aýdaryn. Siz özüňiz hazyrtana soragaň, Kurandan delil getirýändirler mowludyň haklygyna. Şunuň okaýan mowludhanysy dogry däl. Hadysdan delil getirýändirler öz mowludhanylaryna. Ýe ýaňy ýakynlykda men Ahmet agan Kuranpur tagtynyň wideosyny goýdum-a. Şo Hudaýyň bendesi-de mowlud dogry diýip bir kitapça ýazypdyr, şonda 16 däne aýaty Kuran getiripdir mowlud dogry diýip. Sadaja gürrüň. Özi Kuran, hadys Başymyzyň täji gözümiň nury. Oň haklygyna hiç bir şek ýok. Ýöne biz Kuran hadysy dört mezhebiň ymamlaryna görä hasdan has öz mezhebimize görä düşünmeli. Siz-de şu ýerden sadaja aýtsaň görüň şu Kuran hadys getirilende Hajy ahun şu aýaty şu hadysy Henefi mezhep boýunça kim Mowludhanyýa açyklapdyr tefsir edipdir düşündiripdir diýip şonda marahym ýazgy isläň ahun aga mohr urup berdi. Bolsa belli bolar. Şulaň okaýan mowludhanysyna Kurandan ýa hadysdan delil barmy ýa ýokdugyna. Inşallah öwretdi inşallah men aça aça edip aýdyp bereýin ýaly. Bular bu günki gün Kuran hadysy öz akyllaryna görä öz pikirlerine görä tefsir etýärler. Açyklaýarlar. Eger Kuran bir Magtymgulyň kitabymy? Magtymgulyň kitabynda syr Allah düşünip bolanok. Haýsy bir ýerinde bir gürrüňli ýeri bolsa Myratdurdy Guzy Gazy näme diýipdir, palany näme diýipdir, o palany näme diýipdir soralýar. Indi Kuranda şoparym. Pygamberimiz näme diýdi? Men fesserel Kurany bireýi fakat kefere. Her kim Kurany öz raýyna görä tefsir etse, Hudaý saklasyn kafir diýipdir-a. Şu günki gün şu musulman doganlarym şu aýat hadyslary gynansak-da öz duýgularyna görä, öz pikirlerine görä Millete tefsir edip öz alyp barýan ýoluny hak diýip kökezjek bolýar. Hak bolsa bizem hak diýjek, ýöne haklygy nahaklygy haçan belli bolýar? Hajy ahun, ahunaň guran pul tagsyr. Sen 16 däne aýaty Kuran getiripdirsiň, Mowlud hany dogry diýip. Sen şu aýatlaryň birden birinden getir Henefi mezhepden kim şu aýaty, şu hadysy şoparym Mowlud diýip tefsir edipdir diýip açyklap ber diýip möhür gurup berdi sen şoňa? Eger gurup başarasam musulman dogry. Hop indi Ol ikilenji bölek gürrüňine baraýly indi. O bölek gürrüňiniň ýa şýanky bir şýanky bölek gürrüňde şýanky bölek gürrüňde näme diýýär? Bize garşy durup musulman doganymyz akydasy bozuk diýýär. Aýtýan eken ýoňşan gulak asaýly. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar. Akydasy bozuklar soraýar. Mewlidiň diýýär dogrulygy hakynda Kurandan delil barmy diýip soraýarlar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar, Mewlidiň diýä dogrulygy hak. Akydasy bozuklar soraýar diýýär. Tofallaý rahimehulla näme diýýär? Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl ybadat kylsa ýeldir diýipdir-de. Akydaň dogry bolmandan soňra aradaňdan, hajyňdan, zekatyňdan, Namazyňdan, salamyňdan, tebligiňden hiç zat peýda ýok musulman doganlarym. Akyda dogry bolmaly. Hemme akyda diýip näme diýilýär? Şu iki etse akydasy bozuk, akydasy bozuk, akyda diýip näme diýilýär? Akyda diýenleri logatda bir gaýym düwge diýilýär. Sadaja türkmen dilinde aýtjak bolsam, akyda diýenler ýürek ynanjy ke, şony dile getirmeklik biziň boýnumyza borç, şoňa akyda diýilýär. Şoňa iman diýilýär. Ýürek bir ynanç bar. Nämä agyda tapmaly, nämä iman tapmaly? Şol Ämentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir wel kader haýrihi we şerrihi minallahi taala wel ba'si ba'del mewt. Bular ýedi däne imanyň gürrüňi. Ähli sünnet boýunça haýsy bir zada dogry diýmek bolsa, haýsy bir zada egri diýmek bolsa şolaryň hemmesini etikat tapyp diliňe almaklyga şuňa sada türkmen dilinde agyda diýip aýdylýar-da. Ozal şol akyda bolup duran zadyň haýsy birini bir musulman gelip inkar etse, masgara etse, oýnak etse, ol adam küllen dinden çykýar. Ýok, şo bütin akyda ynam etmeli zatlary ýürekden ynanyp-da dili bilen aýtýar, ýöne amal edenak, namaz okaýanak, araza tutanak, zekat berenak, ýene bir zat edenak, ýöne inkar edenak, oýnak edip masgara edenak, oňa näme diýilýär? Musulman diýilýär. Ine, özi şu kitap Şerhe Akyde-i Nesefi Henefi mezhebiň özünde şu medreselerde, hatda şu ahun agaň-da öz okan medresesinde şuny akyda kitaby edip bize ders berýärler. Okulan akyda kitap bir kitap. Näme parh ol ogly? O näme diýipligi şol aňyrda bula kitapdan öz duýgusyny öňe sürýärler. Kitapdaky bar aýdan hakda näme diýip ýa-da I'lam ennel ahkamy şer'iyye minha ma yeta'allaku bi keyfiyetil amal we tusamma fer'iyye we ameliyye we minha ma yeta'allaku bil i'tigad we tusamma asliyye we i'tigadiyye külli bütin boýuna şerigat boýunça biziň boýnumyzda bar suratynda bar ahim şerigatyň hokmy diýip aýdylýar diýe nagadar amel diýe furuý amallar bar nagadar asli zatlar soňa näme diýe iman i'tigad diýip aýdylýar diýe. Ikinjiden ilmi tawhid we sifat diýip aýdylýar diýe. Oň şu suratynda musulman doganlarym sadarak şi kitabyň gürrüňini açyklamaly bolsam Sadaja gürrüň şu bolsa, Nagda zatlama akyda, halys akyda, aňyrda amal ýok. Başdaky nagada zatlama amal, ýöne şu amalyň gapdalynda akyda-da bar ýöne. Nagada zatlama halys akyda, hamana Allah Tagalaga ynam, kyýamata ynam, jennete ynam, jähenneme ynam, pygambere ynam, pygamberlere ynam, kitaplara ynam, ahyrky güne ynam, kaza-kadara ynam, ölenden soň direlmeklige ynam, hesap-kitaba ynam, şu zatlaryň hemmesi ýürekde bir ynam bar, şu ynam, fakat ynam bar, o diliňe almaly. Oň şul adam bar ahym akyda taýdan bir dogry duýga gelen adam şuňa musulman diýilýär. Tazaman eke şulaň haýsy birini inkar etmese, welenki namaz okymasyn, araza tutmasyn, zekat bermesin, şoňa musulman diýip aýdylýar. Haýsy bir zady oýnak etmese, masgara etmese şol adama musulman diýip aýdylýar. Nagadar zatlar bar, halys akyda. O nagadar zatlar bar. Ki amal-la, namaz, araza aňly bir amal-la bar. Ki şu amallaň gapdalynda näme bar? Etigat bar. Iner eken şu ahun agaň öz okaýan hüjrelerinde, ýa iner eken bu-da Ahmet ahun Guranpur tagsyryň öz kitaby, agyda kitaby diýen zatlary, şular bar-a küllen agydany agyda edip bilýärler, emma diýýär, amallarda diýýär, etigat ýok diýen duýgy nokdaýarlar. Halinki her bir amal bilen agyda bar. Indi dykgat ediň öze, şu wagtda iner eken, men bir kep aýtdym. Şu aýtýan kepime näme etmeli? Henefi mezhep boýunça bar şuna delil gerek. Men näme diýdim? Agyda agyda bolýar diýdim. Agyda halis agyda bolýar diýdim. Emma nagadar zatlar bolýar. Amal gapdalda näme bar? Agyda bar diýdim. Indi kim öwümde kitap bar Reddul Muhtar. Babul Imametde näme diýýär? Wala ýahfa basyrly galmasyn diýipdir. Ennel i'tigat, i'tigat diýenleri, agyda diýenleri ýeşmelu ma kana ma'ahu amalun aw la diýýär. Etigat diýenleri gapdalynda amal bolsun ýa bolmasyn ikisine-de şamyl bolýar diýipdir. Ýaňky aýdyşym ýaly goýsa nagadar zatlar halys agyda. Nagadar zatlar bar amal şoň gapdalynda agyda bar. Hamana näme? Namaz bir amal emma farz diýip etigadyň bar. Sakgal bir amal emma sünnet diýip bar ahyň agydaň bar. Ýa falany ýetişewer diýip gygyrmaklyk bir amal emma ýetişýär diýen bir etigat bar. Pygamber ruhy gelýär diýip mowlutda turýanda bir amal, emma gapdalynda bir etigat bar. Bizden ýaly Allama Şami rahmetullahi aleýh Reddul Muhtarda Henefi mezhebiň alymy näme diýýär? Ve la ýahfa ennel etigat ýeşmelu ma kana ma'ahu amalun ew la diýipdir. Fe inne men tedeýýene bi amalin la budde en ýetekidehu diýipdir. Her kim bir amal etýär, şoň gapdalynda etigat etmekligi gerek bolýar diýýär. O zaman aýtjak bolýanym, şi musulman doganlarymyzyň agydasy bozuk, agydasy bozuk diýýär-a. Kimiň agydasy bozukdygy düzgünligi näce belli bolýa? Sadaja gürrüň. Men size Kurandan aýtsam, Kurany öz aklyma görä aýtsam, hadysdan aýtsam, hadysy öz aklyma görä aýtsam, sen bil ki meň alyp barýan ýolum bozuk. Emma men Kurandan-da aýtsam, hadysdan-da aýtsam, Hanefi mezhepden-de şoň täidine delil getirsem, şu zada şu alyp barýan ýoluň düzgünligi belli bolýa. Ýogsam manahyň bozuklygy belli bolýa musulmanlar. Şuny şu forma düşünmeklik gerek. Indi-de Ahun agaň ýene bir aýdan gürrüňine baraýda, oňa inşallah men bir gijek gürrüňimi tökedeýin. Bölek gürrüňimiz indi bir bir ummaty yslamda bir kabul edilýän alym bar. Ibn Teýmiýe rahimehullah diýilýär. Ibn Teýmiýe rahimehullah hakynda ummatda iki däne nezer bar. Ýaman-ýaman ýamanlaýanlar-da bar, çyndan öwýänler-de bar. Emma Muhakkyk ulamalar bar, indi Hanefi mezhepde. Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalary bar. Şo bendäň hakynda näme diýipdir? Ahun aga näme diýipdi? Ahun aga aýdylanyny aýtýar. Kimiň aýdylanyny? Şu öz tagsyrlarynyň aýdanyny aýtýar. Şu başdan tagsyrlary-da, Ahun aga Guranpur tagsyry bolsun, Tegin ahun tagsyry bolsun, Ýarjan ahun tagsyryň şägirtleri bolsun. Şularyň hemmejekleri Ibn Teýmiýe rahimahullaň hakynda ýaman-ýaman bir duýguda şular gynantaklar. Emma göreýli, şu ahun agaň şu aýtýan kebi Hanefi mezhep boýunça näzire, dogrymy ýa dogry däl, göreýli indi. Men şu ahun agaň öz aýtýan kebini eşitdireýin. Näme şenem? Kezzap. Saňa seň öz öwýän şeýhiň bar Ibni Taýmiýe diýen. Suwsuz it geçdi öňlerde Ibni Taýmiýe diýip. Hawa, kapyr donuny geýen bir alym diýýärler, Hanbeli mezhebiniň alymy däl ol. Baryp ýatan jahyl. Şoň öz kitabynda bar, kezzap. Saňa Ýamaşdan ýene gulak seň öz öwýän şeýhiň bar Ibni Taýmiýe diýen. Suwsuz it geçdi öňlerde Ibni Taýmiýe diýip. Hawa, kapyr donuny geýen bir alym diýýärler, Hanbeli mezhebiniň alymy däl ol. Baryp ýatan jahyl. Şoň öz kitabynda bar, kezzap. Saňa Indi özi musulman doganlarym. Ibn Teýmiýe rahimehullaha hakynda gyzawat etmeklik bize näme degişikli ýeri bar? Bize degişikli ýeri şi, sen ola Ibn Teýmiýe rahimehulla bir alym diýip tanylýar. Haýsy bir musulman eken musulman tanylýar, sen şoňa bilmeýän hudaý sen kafiriň donuny geýen diýip aýtdyk, ýagny munafyk. Kafyrdan-da telekeräk diýip aýtdygy. Şu forum aýtmaklyk adamy dinden imandan çykarýar. Şu zat ýaman. Şu bir adam la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Sen şoňa kafir diýseň, o kafir bolsa kafir boldugy. Kafir bolmasa biziň özümiz kafir bolýarys. Kim aýdypdyr? Pygamberimiz aýdypdyr. Mezhep-de şony aýtýar musulman dogan. Kime ýazgyly gerek bolsa men bereýin. Emma şu musulman doganymyň şu wagt şu forum edip aýtmaklygy şu Hanefi mezhebiň muhakkyklary şuň hakynda açyk-açyk aýdypdyr. Inälekem öwümde ýazgylydy kitapdan adres bereýin, seffer bereýin. Onsoň şu suratynda bar ahym. Ta hakykat ýüze çykdy. Kimiň aýtýan hakdygyny näce bilmek bolduk? Hanefi mezhebiň eleginden geçirmeli. Hajy ahun size şunda sorap görüň özünden. Wideolar we eteginde sorap görüň. Sen Ibn Teýmiýe rahimehullah şeý diýýäň. Ine Hanefi mezhebiň hakynda Hanefi mezhebiň ulamalary näme diýipdir diý şoňa. Men ýazyp ýazgyja kimiň gerek bolsa men bereýin size ýaly. Onsoň belli bolar näme näme. Her kim öz aklynda bir zat diýjek bolsa ugur çaşjak bolsa näme diýýändisin. Ine kem bolsa Mejmu Resail Ibn Abidin rahmetullahi aleyh Allama Şami rahmetullahi Mejmu Resaili bar. Allama Şami ummaty yslamda Hanefi mezhepde kabul edilýän alym. Biz Darul Iftada okydyk, tahassus fykh Hanefi okaýamyzda, ýani 100 däne fetwa çyksa, Şoň 99-y, 98-i şi Allama Şami rahmetullahi aleyh marahim ýazan kitaplaryndan getirilýär. Näme diýýär üstad hem diýýär? Ala ma nakalahu Şeyhul Islam Ibn Teýmiýe rahimehullah. Ibn Teýmiýe rahimehullahny Şeyhul Islam diýip at beripdir. Haýsy kitabynda geldi? Mecmu Resail Ibn Abidin rahmetullahi aleyh 355-nji sefesinde geldi. 358-nji sefede näme? Eýne şo durda we kale Şeyhul Islam Ibn Teýmiýe diýýär. Ummaty Yslamyň şeýhi, ulakany, ak sakgaly diýip aýtdyk türkmen dilinde. Şu form öwüp duran adamla bir adam gelip şu suratynda kafir donuny geýen diýmekligi bu gaty bir imany hatyra okadýanlar musulman doganlar. Ýa nälekem Allama Mollali Kaýry rahmetullahi aleý hem Ibn Teýmiýäň rahimehullahyň hakynda hem Ibn Kaýym onuň şägirdi bolan Keqini hakda şu ahun agaşy öz towardijy bilen şol iki adamy gaty ýigrenýärler. Şu ikisiniň hakynda näme diýýär? Ine Jem'ul Wesailde 207-nji sefesinde Kana iki nefer hakynda gepleýär bolýar. Kana min akabir ehli sünneti wal jema'a. Ibn Teýmiýe bilen Ibn Kaýym ki şägirdi bolan şu ikisi min akabir ehli sünneti wal jema'a. Ehli sünnet we jemaatyň ulakan ulamalaryndan we min awliýai hazihil ummet. Şu ummatyň ewliýalaryndan diýipdir-da. Şu ummatyň ewliýalaryndan bolsa şu lahul-agamaryň suratynda gelip şuny şeý diýip aýtmaklygy musulman dogan näjire bolar, he? Sen bir Hudaý Tagalaň öwlüýasy diýip duran adama kafyryň donuny geýen diýip aýtsaň, iman nirde galar musulman doganlar? We şoňa meňzeş ine kem Allama Leknewi rahmetullahi aleýh. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh diýenleri Hanefi mezhep boýunça şoň kitaplaryny kenara goýsak, bütin türkmenden hüjrelerini baglamaly. Kitaplar düşünip bolmaýar. Şoň şu alym Hindistanyň alymy Şerh-we haşy ýazan şo, Hedaýa haşy ýazan şo, Muwatta Imam Ahmed haşy ýazan şo, in hemme usul zatlary ýazypdyr. Ha, suratyny barasyny açyklap, şuň kitaplaryny kenara goýsak, şuň tahkygyny kenara goýsak, bütin Türkmenistan hüjrelerini baglamaly boljak. Ýa näme diýýär özi? Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň hakynda Kitab al-Fawaidul Bahiyye bütin Hanefi mezhebi ulamalarynyň hakynda gürrüň etýär. Şoň 34-nji sefesinde näme diýýär Ibn Teýmiýe al-Harrani, thumma Demeşki al-Hanbali Minhajus Sünne diýen kitaby bar diýýär, o başda-da Nagadarha şu form kitap ýazypdyr diýýär. Oşa dogrusynda näme diýýär? Bir aňrybaş bir alym adam, ylmyna, bilimine, fetwasyna beter bir daýaw adam şu dogrulta şuny öwüpdir musulman dogan. Nähili düzgüne baraýly-la? Hanefi mezhebiň eleginden geçirsek, şu ahun agaň aýtýany dogry bolýarmy ýa? Ibn Teýmiýe rahimah şeý diýipdi ýa ýok? Şulaňka ynam etmeli musulman doganlar. Pitalyna Musa Ruhany Albazi rahmetullahi aleýh bir şahsyýeti ki ölenden soňram keramat ýüzünden şoň gabryndan hoşboýy çykdy. Şo-da Ibn Teýmiýe rahimahullany öwüpdir. We şo-da Allama Zehebi rahmetullahi aleýh ki men tahkygymda türkmen alymlardan, Şamyň alymlaryndan, türkmen ummatda bir kabul edilýän alymlaryň biri. Şu Ibn Teýmiýe rahimehullah hakynda näme diýýär? Eş-Şeýh, El-Allama, El-Hafiz, El-Naqid, El-Mufessir, El-Mujtehid, El-Bari', Şeýhul-Islam, Muftiýul-Enam, Alamuz-Zahid, we Nadiretul Asr, Mufakkir Ehli-Şam, Nasirus-Sunne, Kami'ul-Bid'a. Şu forum bir lakaplary şu forum şu beripdir, ahyrynda näme diýýär? 300 jiltde kitap ýazdy diýýär musulmanlar. Ýene kim? Ibn Teýmiýe ýaňky Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň kitaby. Bu da Mejmu Resaili. Ýene kim? Şuň jildi-de altynjy jildinde. 43-nji sefesinde şu taýda şu Ibn Teýmiýe hakynda gürrüň edipdi, Ewwelde-de bar, ýamanlarda-da bar diýýär. Emma diýýär, Hak ortadan çykmaly däl diýýär. Men-de şol Allama Zehebiň aýtýanyny aýtýan diýýär. Adimun nadir, taýy ýok diýipdir. Behrul ulum, ylmyň derýasy diýipdir. Şeýhul Islam diýipdir. Ummat Islamyň başlygy diýipdir. We ma'a zalika huwa fehuwa beşerun lehu zunubun we hata. Ýalňyşy ýok däl diýipdir. Emma ýalňyşan ýerini ehtiram bilen dilini saklapdyr, suratynda sylag hormat etmeli diýýär. Emma Ahun agaň indi şyň gapdalynda bolsa ýamaşadan aýtýan kebim bir eşdeýli, näme diýýär bolsa. Kezzap. Saňa seň öz öwýän şeýhiň bar Ibni Taýmiýe diýen. Hada. Suwsuz it geçdi öňlerde Ibni Taýmiýe diýip. Hawa, kapyr donuny geýen bir alym diýýärler, Hanbeli mezhebiniň alymy däl ol. Baryp ýatan jahyl. Şoň öz kitabynda bar. Kezzap. Ýamaşaň gulak as. Saňa Seň öz öwýän şeýhiň bar Ibni Taýmiýe diýen. Suwsuz it geçdi öňlerde Ibni Taýmiýe diýip. Hawa, kapyr donuny geýen bir alym diýýärler, Hanbeli mezhebiniň alymy däl ol. Baryp ýatan jahyl. Şoň öz kitabynda bar. Kir. Dykgat edýäňizmi musulman doganlar? Häk aýdýan gürrüňim. Biz ehli sünnet, hanefi mezhep. Elek hanefi mezhep. Mezhepden bir Muteber ulamalar bar. Haýsy bir zat dogry, haýsy bir zat egri. Hemme zady soraňda ahun aga nirden aýtýaň diýip durmaklygyň geregi ýok. Sen hemme zat ýadyňda galan ahun bolanyň bilen-de, okanyň bilen-de. Emma şu ara gürrüň düşen zatlar bar-da. Aý 40 ýyl dogrymy? Şu okylýan mowludhany dogrymy? Alajaň dogrymy? Tesbini üfläp-süfläp gözüňe häk edip halka teberrik etmek dogrymy? Mährem, namährem raýat etmäni her erkek gaçyşdyryp gürrüň bermek dogrymy? Ahunlaryň üstünden pul seçmek dogrymy? Öýüňde bir mytyr ýarym, bir mytyr, ýarym mytyr ekiz suratynda dakmak dogrymy? Doga ýazaňda içine ýa şu gyzmyn ýa palan ýa palan diýip ýazmak dogrymy? Şuňa meňzeş şu bilmeýän bar tubraň başynda ämin-de kabul bolsun diýse şuny dogry gidiber her näme bolsun ahunlaryň hany gürrüň düşüpdir hawa näme diýdi. Aldanmaň musulman doganlarym, sadaja gürrüň, elekden geçiriň bizi, bizem elekden geçirilmeli. Şäherdar intihap etjek bolanda, bagşdar intihap etjek bolanda ýaparym, adam seçýäňiz hi, wezir seçilýär dämi, ahunlar hem seçilmekligi gerek, şo suratynda soraň, idäň, nireden aýtýar, Hajy ahun, sadaja gürrüň bolsa, ýazyp ber maňa, şu wagt biz Ahun agadan islegimiz şi, Teneke çuň orta çykyp nowzubilla Hanefi mezhebiň ulamalary öwlüýa diýip duran adama sen gelip şu forum dil ýetirmekligiň bir gaty seni günäkär edip nagadarha adam seň yzyňa düşüp aýtýan kemiň ahun aga tüni dinden imandan çykarjak zat senden islegim şi biraz tahkygyň kän et aýtýan kepleň Hanefi mezhepden delil bilen aýt inşallah ki Hudaý Taala hemmejegimizi jennetde duşursyn ýani men kesede bir ýamanlygym ýok ýöne gynansakda bar sen aýtýan kepleň bilen Gaty ähli sünnetiň inçeme inçeme zatlaryny sen ters gitmekligin bar ýaly. Hop galan gürrüňlerini inşallah ýene bir jelesä goýaýyn. Ine Hudaý size towfyk berse kabul etsin menden. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.